الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص صدق الله مولانا العظيم Tamamy hazirin mejlisden muaddibana haýyş etýärin yhlas bilen bir mertebe Durud şerif okysaňyz Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema salleýte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid Allahumma barik ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema barakte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid Aziz gadyrly, hurmatly, muhlis, mutedeýin musulman byraderler we tamamy uzak we ýakynda yhlas bilen taryhy islam we siraty Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhuny eşitýän muhlis, mutedeýin musulman byraderler Bul mejlisde huzurlaryňyzda Taryhy Islam we Siraty Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhunyň 74-lenji dersi, 74-lenji bahşy huzurlaryňyzda beýan bolmaly. We bul beýanymyzyň mowzu we ynwany Ajnadin diýen mantykada Şam memleketiň Ajnadin diýen mantykasynda Leşgeri Islam bilen Rumy leşgerleriň ketdeken mukabylasy barasynda. Kablen eşitdiňiz ki, Amparatury Rum Kaýsary Rum tarapyndan Urdan diýen sypahsalaryň serkerdeligi bilen bir leşgeri azym ki onuň tedady takryban iki lekden zyýatdy, mantykaýy Ajnadina ezam edildi, iberildi, ta ki musulmanlar bilen paýsalakun uruşy edip, musulmanlaryň feth eden mantykalaryny wapas elinden alyp, Musulmanlaryň tamamy leşgerini ta Medinä çenlin takyp edilse we musulmanlar nauzubilla nistu nabut edilse diýip alnan plany şum bilen bir ketdeken leşgeri Ajnadin diýen mantyka Kaýsary Rum tarapdan iberildi ki olaryň sypahsalary Wurdan diýen bir ketdeken generaldy. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu leşgeri Islamyň sypahsalary we emiridi. Bular bul wakany eşidenden soň her memleketde Falastinda, Irakda, Urdunda, Ommanda haýsy mantykalarga iki leşgerleri juda-juda iberilipdi, olaryň hemmesiniň emirlerine ferman berdi ki, hemmäňiz Ajnadin diýen mantyka jemleniň, şu ýere Rumyň ketdeken leşgeri musulmanlar bilen mukabyla etmeklik üçin gelen, hemmämiz destejem'i jem bolup şu ýerde mukabyla edeli diýip. Bilahyra Musulmanlaryň hem tamamy sypahsalarlary başumury başumuly leşgeri yslamlar bilen Ajnadin diýen mantyka jemlendi. Her kaýsysy bir mantykada saf tutdylar-u, amada baş boldular. Öňki mejlisde eşitdiňiz, Hazreti Zarrar ibn Azur razyýallahu taala anhuny Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu iberdi ki, duşmanyň leşgeriniň ýakynragyna baryp, berresi edip görgeniň tedatlaryny, nakşaý sufuflaryny we hemçunan olaryň sahalaryny we tamamy lihazdan sen baryp berresi edip, ondan soň gelgeniň, amma ýekeje özüň olar bilen mukabele etmeginiň diýip iberdi. Hazreti Zarrar ibn Azur razyýallahu taala anhu bardylar. Bilahyra bularyň tamamy abatlaryny barresi edip, gaýtjak pillasynda. Wurdanyň paýradarlary Hazreti Zarrar ibn Azur razyýallahu anhu gördüler u Wurdanyňa habar berdi, 30 neperi destgir etmeklik üçin iberdi. Hazreti Zarrar ibn Azur razyýallahu taala anhu ol 30 nefer bilen mukabele edip, 18 neferini katl edip, 12 neferi hem gaçyp pes ýene safyna gitdi. Hazreti Zarrar ibn Azur razyýallahu taala anhu wapas aýlanyp, leşgeri Islamga Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu anhu ýanyna geldi. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu anhu sorady ki, nä rakam eken, tamam weziýetleri aýdyp berdi we bul bolan wakyany hem aýdyp berdi. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu aýtdylar ki, men saňa aýtmapdymmy özüň ýeke uruşmagynyň diýip. Zarrar ibn Azur razyýallahu anhu aýtdy ki, 30 nefer meni takyp edip geldiler, meni kowaladylar, gelip meni muhasyr etdiler diýdi. Bazy hem meniň özüm çykyp gaçan bolsam uruşman, onda olaryň göwnüne gelerdi ki, musulmanlaryň leşgerleri buzdil ekeni, gorkak ekeni, bizler bilen mukabele edip bilmedi, islamyň şanyna hylal geljekdi we hamçynan öz Perwerdigarymdan şerm etdim diýdi şolardan gaçmana diýdi. Bilahyra men mukabele etdim, 18 neferini katl etdim we galan neferini hem takyp edip kowaladym, baryp leşgeriniň içine girdi. Eger siziň itaatyňyz meniň ýadymda bolmasady, men şol lekha leşgeriniň içine özümi dahyl edip, ta şehit bolynçan mukabele etjekdim diýdi. Allahu Ekber diýiň bawazy bilen. Amma siziň şu uruşman gaýtgynyň diýen fermanyňyz meniň ýadymda bardy. Şol jähetden bul 12 nefer baryp safyna dahyl bolandan soň men uruşman wapas gaýtdym diýdi. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu muny eşidip köp tahsin we afarin aýtdylar. Soň leşgeri Islamyň saflaryny tejdiden gaýtabaşdan amada etdiler we gurşadylar. Tört desta taksim etdi leşgeri Islamy. Meýmena, Meýsara, Kalbul Jeýş we Mukaddematul Jeýş we birisini hem Sakul Jeýşe goýdy bir grupy. Kalby jeýşge, ýagny leşgeriň kalbyna, orta arasyna, al tarapyna Hazreti Muaz ibn Jebel razyýallahu taala anhuny bir guruh leşgeri islam bilen mukarrar etdi. Leşgeri islamyň sag tarapyna Meýmenetul jeýşge Abdurrahman ibn Awf razyýallahu ta Hazreti Abdurrahman ibn Abi Bekr razyýallahu taala anhuny mukarrar etdi. We Meýseratul jeýş Leşgeri Islamyň çep tarapyna Said ibn Amir razyýallahu taala anhuny öz neperleri bilen olary mukarrar etdi. We leşgeriň alyny iki taksym etdi. Bir taksymyna Nu'man ibn Mukrin razyýallahu taala anhuny mukarrar etdi. We bir taksymyna Hazreti Şurahbil bin Hasene razyýallahu taala anhuny mukarrar etdi. We soň Sakul jeýş, ýagny leşgeriň yzynda aýallar bar, haýmalar bar, oglan-uşaklar bar, yzyna hifazat eder ýanak bir jemaat mukarrar etdi. Muňa Hazreti Ýezid ibn Abi Sufýan razyýallahu taala anhuny mukarrar etdi, 4000 nefer berip. Sen yzda mahkem durgunyň, yzdan gelip ýene duşmanlar hemle edip aýal-oglan-uşaklary, haýmalary, ulaklary, düýeleri we mallary, tejhizatlarymyzy alyp gidamasyn diýip 4000 nefer bilen Hazreti Ýezid ibn Abi Sufýany Sakul Jeýşe mukarrar etdi. Ondan soň Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu aýallaryň jemaatyna bardy, aýallaryň hemmesini bir ýere üýşürdi we baperde aýallary oturdyp, aýallara hitap etdi Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu. Aýtdy ki, eý islamyň harimleri, eý musulmanlaryň harimleri, eý musulmanlaryň dini islamyň izzet we abrulary, Ki sizleriň içiňizde bagaýrat, başujaat eneler, hemşireler, gyz doganlar, familler iki bar. Ki olaryň içinde Hazreti Afira binti Gaffary Hamiriýa, Ummi Abban binti Utba binni Rabia we hemçinan Hawla binti Azur, Mezrua binti Amluka, Selme binti Zura, Urwa Leýna binti Sawar, Selma binti Nu'man, şunuň şekilli başujaat aýallar bol leşgerde bar teki bularynyň özi her kaýsysy öz baran famililerine, ärlerine, doganlaryna, inagalaryna. Bularyň özi nan aşaryp bermeklik üçin, suw ýetişdirmeklik üçin, ikmalat etmeklik üçin bular hem musafyrlyk edip, şol leşgerleriň içinde bardylar. We bularyň hemmelerine hitap edip aýtdy ki, Eý yslamyň aýallary, eý bagaýrat we başahamat aýallar, sizler bul uruşda bir taryhy iş etdiňiz diýdi. Ki sizler Batras we onuň leşgeriniň mukabylasynda ki 10 müň nefer leşgerti, sizler taryhy mukabala edip öz izzet we abroýuňyzy bizler barynça hifazat etdiňiz diýdi. Subhanallah diýiň bawazy beren. Sizler taryhsaz musulmanlaryň adyny, izzet-u abraýyny, Muhammedur Resulullanyň sahabalarynyň, leşgeriniň, islamyň leşgeriniň izzet-u abraýyny kyýamataça sizler baky goýduňyz. Sizlerge bul karnamaňyz, bul taryhsaz işiňiz sizlere mübarek bolsun diýdi. We yzyndan aýtdylar ki, Sizler Allah we onuň Resulyny hoş etdiňiz. Ýakynan sizlere jennetiň derwezesi açyk we sizleriň duşmanlaryňyza dozahyň derwezesi açykdyr diýdi. Mutawajjih boluň diýdi. Men sizlere kamyl etimadym bar ki sizleriň üstüňize duşman hüjüm etse, bizlerden görä pugtarak durup mukabele edersiňiz diýip men sizlere etimadym bar diýdi. Şüpürlän bizler bir ketdeken azym leşger bilen mukabyl bolduk, ki bizleriň tedamydymyz olaryň mukabylasyna köp kem. Eger bizler ortada muhasyrada galyp, bir tedady leşgerleri eger sizleriň üstüňize gelasa, 4000 nefer men mukarrar etdim sizleriň muhafyz-u nigahbanyňyz üçin. Olarga hem eger başartmyýasa, hiç birekleriňiz zinde ten bermäň diýdi. Subhanallah diýiň bawazy belen. Her kaýsylaryňyz musallah boluň. Hanjar-u şemşir-u naýzalaryňyz amada bolsun, şiri yslam erkekler şekili sizlerem billeriňizi guşap amada bolup duruň diýdi. Hazreti Asire binti Gaffar radıyallahu taala anha bol bagaýrat-u başahamat enemiz Hazreti Havle binti Azur Zerrar binti Azur radıyallahu taala onuň aýal dogany bul ikisi aýtdy ki, eý bizleriň sipahsalarymyz, Eý bizleriň emirimiz Halid ibn Welid, siz eger ijaza berseňiz, bizler leşgeriň öňüne düşüp, awwal bilen şul kafyryň, şul rumy habisleriň leşgeri bilen awwal bizler mukabele edip şehit bolaly, ondan soň sizler mukabele ediň diýdi. Bizler hiç billasynda duşmandan gorkamyz ýok. Bizler sizler bilen bila Himaýat edip, difa edip, ganymyzy, janymyzy, zindegimizi gurbanlyk etmeklik üçin bul meýdany karizara gelen, şol jihetden bizlerden mutmain boluň, bizler sizleriň yzyňyzda öz izzet we abraýymyzy hifazat edip durarys diýdi. Her wagty ki, musulmanlardan kaýsy bir neferiň özi gaçyp gelasa, bizler ony hergiz goýmaýarys diýdi. Oňa bizler neň bereris we ar bereris. Sende şerim haýa ýokmy? Gaýrat we şahamat ýokmy? Bu ýerde aýalyň, gyz doganyň kafirleriň eline galjak bolup otyr. Sen gaçyp nirä gitjek? Bizler ony wapas ýene meýdany karizara haýdarys diýdi. Subhanallah diýiň bawazy belent. Bilahyra Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu taala anhu aýallarga nesihat edip, bularga 4000 nefer muhafiz mukarrar edip, bulardan mutmain bolandan soň bardylar mujahidinleriň safyna we bularyň saflaryny barabarlap, belent awazda aýtdylar ki, eý leşgeri islam, eý musulmanlar, In tansurullaha ýensurukum we ýusebbit akdamakum. Allah Taalanyň dinine sizler nusrat etseňiz, Allah Taala sizlerge nusrat eder. Allah Taalanyň kömegi geler. Sabit kadam boluň. Islamdan hifazat etmeklik üçin we dini Kurandan hifazat etmeklik üçin bul meýdany karzardaky alyp gelen neň namuslaryňyzdan, aýallaryňyzdan hifazat etmeklik üçin janlaryňyzy fida ediňler. Açyk ýürek bilen, gaýrat-u şahamat bilen gurbanlyk beriňler we saflaryňyzy her kança mazbuty mustahkem ediňler. Hiç wagt yza tarap, eger bölek-bölek bolsaňyz hem yza tarap firar etmäňler. Sizleriň yzyňyzda bir gala ýok gelip o ýerde sizler galabent bolup özleriňizi ifade eder ýanak. Ýa bir ketdeken sizleriň bir jaýyňyz bir keminiňiz ýok gelip kemin alar ýanak. Sizler fakat kelläňizi etegiňize taşlap şunça uzak mantyka bir aýlyk safara mantyka jihada gelen adam huş ediň hiç kaýsyňyz yzyňyza tarap gaýtmaň. Allah Taala Kuran Şerifde aýdan ki isbiru we sabiru we rabitu wettakullaha la'allakum tuflihun. Sabyr ediňler we sabyt kadam duruňlar, amada baş boluňlar, Allah Taaladan gorkuňlar. Taki sizlerge sizleriň özüňiz kamýap bolaryňyz ýanak. Ana şu syfatlar bilen muttasip bolsaňyz, kamýap bolarsyňyz diýip, bularga hem nesihat etdi. Soň aýtdylar ki, Huş ediň, wagtyky şu leşger bilen mukabele edip şularga Allah Tagalaň nusraty bilen şikest berseňiz, aýanda-da sizlerge bu rakam ketdeken leşger soň mukabyl bolup bilmez diýdi. Subhanallah diýiň mawazy bilen. Wagtyky Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu ta'ala bu nesihatlaryny leşger İslamyň özi eşitdi. Hemmeleri hoş boldular. Semi'na we ati'na diýdiler. Eşitdik we itaat etdik diýdi. Hemmeleri öz gylyçlaryny gylaflaryndan çykardylar. Naýzalaryny amada etdiler. Oklaryny, kemanlaryny hemmesini amada etdi. Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu anh aýtdy ki, ýene bir nesihatym şul ki, her wagt bu sapar urşuň özi awwal tirbaranlyk bilen şuru boljak diýdi. Her wagt ok atan pilläňiz şu rakam munazzam ok atyň ki hemmäňiziňki fakat bir kemandan çykan şekilli, bir tüpeňden çykan şekilli bolup barsyn, ana ol suratda sizleriň okuňyz netije berer we duşmanga şikest nesip bolar diýdi. Wagtyky Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu ta'ala bu fermany berenden soň öz ýanlaryna Hazreti Amr ibn al-As radıyallahu ta'ala anhu, Hazreti Abdullah ibn Umar radıyallahu ta'ala anhu, Kays ibn Habira, Rafi ibn Umayre Tai, Zulkilay Hamiri, Rabia ibn Amr we başga kança bir bagaýrat başahamat bodyguardlary gapdallaryna aldy da nigme öňe düşdüler. Sizler hem yzymdan asta-asta hereket ediň düşmanyň mukabalasyna diýdi. Wagtyky bularyň hareketini Wurdan we onuň leşgerleri gördi. Wurdanyň özi öz leşgerlerine hitap edip aýtdy ki, musulmanlar bawujudiki tedady kemligi bilen bular bizlerden owal piş gadamlyk edip bizleriň üstümize maýda-maýda hereket edip gelýär diýdi. Huş ediň, owal hem kança-ha memleketleri, kança-ha mantykalary musulmanlara aldyrdyňyz, şul sizleriň ahyrky uruşyňyz diýdi. Sizleriň içiňizde Kaýsar Rum amperatory Rumyň ketde-ketde sypahsalarlary bar, edermen jenrallary bar. Eger şul uruşda pes galsaňyz, aýanda-da musulmanlaryň mukabelasynda sizlere kamýaplyk ýok. Şol jähetden salypdan, salybyňyzdan kömek talap ediň. Boýunlaryňyza öz salyplaryňyzy asyňlar we sizler hem mukabylyna durman asta-asta hereket ediň diýdi. Bilahyra Wurdan we onuň leşgerleri musulmanlara tarap hereket etdi. Musulmanlar kafirlere tarap hereket edip ortasy hylaha pasyla ýakyn galdy. Ikisi birek-biregine bekulli mukabyl bolup durdy. Şol wagtda Wurdanyň leşgerleri tarapdan Bir moýsefit şahsyýetiň özi ki onuň kellesinde gara külah bardy, ýanynda bir kança däne muhafyz bardy. Bul şolaryň safyndan ara tarap çykyp geldi. Ortaraga gelip beren dawazdan kygyrdy. Musulmanlaryň emiri kim bolsa, meniň ýanyma gelsin, bir näçe agyz gürrüňim bar. Sypahsalary leşger urdan tarapdan bir namaýendegi men şoňa ýetişdirjek, ondan soň bizleriň karzarymyz, urşumyz şuru bolsun diýdi. Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu ta'ala anhu öz gylyçlaryny amada edip, atlaryna münüp, mücehhez boldular dänigim, ýaňky moýsefit, gara kula giýen ýanyndaky bodyguardly neperiň ýanyna ýeke özi mukabylyna bardy. We aýtdy ki, näme gürrüňiň bar bolsa, aýtgynyň diýdi. Moýsefiniň özi sorady ki, Aýa sen şu leşgeriň, musulmanlaryň leşgeriniň ketdeken emiri bolýarsyňmy? Ketdeken emiri senmi diýdi. Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu anh aýtdy ki, Leşgeriň leşgeriň emiri men, amma musulmanlaryň emiri Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu anhu şol tarapdan we musulmanlar tarapdan meni emir mukarrar etdiler şu leşgeri islamga ta wagty ki men Allah Taalaga bendelik Muhammedur Resulullahyň sünnetine amal edip dursam diýdi. Eger itaati Allah, sünneti Resulullah eýdiga zerre barabar muhalyfatçylyk etsem meniň emirligim halas men mazul diýdi men emir däl diýdi subhanallah diýiň bawazy belent. Ýaňky keşşiş u danyşmendi leşgeri Rumyň bul aýtdy ki, rast aýtýarsyň sizlerde şol iki zat bar şol jähetden sizler kamyýap bolýarsyňyz diýdi. Biraha Allah Taalanyň aýdanyny etýärsiňiz, ikilenji pygamberiňiziň sünnetine itaat etýärsiňiz, mahkem durýarsyňyz. Şol jähetden halaça sizler kança mantykalar alyp gelip faterip gelip otyrsyňyz. Şol iki sypatyňyz sizlerde bar diýdi. Eger şul iki sypaty sizler taşlasaňyz, onda bizlerge hiç birle galyp gelip bilmeýärsiňiz bizleriň üstümize diýdi. Soň aýtdy ki, sizler kança-ha mantykalary feth etdiňiz, kança-ha bizleriň sipahsalarlarymyzy, jennerallarymyzy katl etdiňiz. Olaryň özi tejribesi, gaýraty, himmeti bu leşgeriňkiden kemti diýdi. Bu leşger Kaýsary Rum, Amferatury Rumyň ahyrky leşgeri. Munuň sypahsalary Wurdan, munuň içinde her kança tejribekar sypahsalarlar, jenrallar, kumandany jeňler bar. Şol jihetden bu leşgeriň özi şu rakam leşgeri ki, Farsa şikest beren we hemçinan leşgeri Tebaýua şikest beren, taryhda leşgeri Jeramyka şikest beren, sizler onuň mukabylasyna hiç tejhizatyňyz ýok, tedadyňyz olarça däl, şolarga şikest beren leşger bular, huş ediň bular bilen mukabyla etmäň. Men tarapdan sizlerge bir peýam diýdi. We bazy hem emir leşgerimiz Urdanyň özi aýtdy diýdi. Sulh etjek, bizler sulha amada, sulh şul tarykada ki, her bir leşgere bir som tylla, bir jora ýüpek kala, bir dana ýagşy kyýmatbaha selle her leşgeriňize. We şonuň şekilde sen iki emiri bolýarsyň, saňa ýüz som tylla, ýüz jora käla, ýüz dana kyýmatbaha selle seniň özüňe tohfa beriljek. We sizleriň emiriňiz Abu Bekr Siddiga 1000 som tylla we 1000 jora käla, 1000 dana kyýmatbaha selle beriljek. Sizler goýuň şul uruşy, çykyň bizleriň mantykamyzdan, baryň öz jaýyňyza, hereket ediň. Burdan maňa banamaýandagi şul gürrüň aýdyp goýbardy diýdi. Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu anhu aýtdy ki, sen indi aýtjak gepiň halas etdiňmi diýdi, beli diýdi. Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu anhu aýtdy ki, kasam Allah Taalanyň zatyna, bizler bir ýere tylla üçin gelemiz ýok diýdi. Bizler bir ýere serpaý üçin gelemiz ýok diýdi. Bizler bir ýere rişwet almana gelemiz ýok diýdi. Bizler fakat Allah Taalanyň dinini serbülend etmeklik üçin, Kur'an ile şu işaat etmeklik üçin, baýrak İslamy diklemeklik üçin, Allah Taalanyň ýeriniň ýüzüne Allah'yň nizamyny jari etmeklik üçin gelen. Şol jihetden bizleriň üç peýamymyz bar. Emir mu'minimiz tarapdan diýdi. Awwalkysy şol ki, musulman boluň, bizler hiç uruşymyz ýok sizler bilen musulman boluň, iman getiriň, kelime okyň, islamy, Kurany kabul ediň diýdi. Eger musulman bolmasaňyz, onda jizýe beriň. Islamyň özi näme jizýe ki sizlere taýyn eden, jizýe berip, zelil bolup, har bolup islamyň baýragynyň aşagynda ýaşaň. Eger muny kabul etmeseňiz bizleriň üçlenji sizlerge peýamymyz şul ki bizler bilen mukabele ediň. Ýa sizler kamyýap bolup, bizler şehit bolup, bizler öz maksady muradymyza ýeteris, ýa bizler gazy bolup sizleri jähenneme resil edip mantykalaryňyzy feth ederis diýdi. Allahu ekber diýiň bawazy belent. Wagty ki Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu anh aýtdy ki, bul tyllany ki sizler wada etýärsiňiz diýdi. Bul ýüpek käreleri we bul kyýmatbaha selleleri ki sizler bizlerge tohba görkezýärsiňiz. Inşallahul aziz tiz pursatda muny bizler maly ganymat edip alarys diýdi. Subhanallah diýiň awazy belent. Wagty ki ýaňky keşşiş u danyşmendiň özi bul gürrüňi eşdenden soň Ümsümjek yzyna tarap gaýtdy, aýtdy ki, seniň şul gürrüňiňi men sypahsalar Ruma Wurdana ýetişdirerin diýdi. Pes yzyna tarap gaýtdy bodyguardlary bilen Wurdanyň ýanyna geldi, aýtdy ki, ol adamlar gorkýan adamlar däl eken diýdi. Ol adamlar rişwet alýan adamlar däl eken diýdi. Ol adamlar tylla u teňňä gerdenini ham etýän adamlar däl eken diýdi. Ol adamlar seniň tohfa we hedýäňe ehtiýaç etli adam däl eken diýdi. Olaryň peýamy şul ekeni, Ýa musulman boluň diniňizi goýbaryp, isaýýet we ýahudyýet dini, ýa. Jizýe beriň yslamyň baýragynyň aşagynda zelil bolup ýaşaň, ýa bolmasa mukabala amada boluň diýip bizlere şul üç gürrüňi aýdyp goýberdi diýdi. Gurdan aýtdy ki, bizler kança mulaýymlyk etsek bizleriň mukabylymyzda bular şunça gatylyk etýär diýdi. Bularyň göwnüne gelýär ki şu öňki leşgerler şekilli bu leşgeriň özi hem bir ady leşgerlerdir. Bizleriň mukabylymyza Fatih nusrat olar hasyl eder diýip göwnüne gelýändir diýdi. Amma habary ýok ki bu leşgeriň içinde Amperatur Rumyň ketde-ketde sypahsalarlary we jenrallary bar diýdi. Onda mukabylany we urşy şuru edeli, bular ýola geljek adamlar däl eken diýdi. Bilahyra bularyň özi maýda-maýda azrak süýş berdiler. Hazreti Muaz ibn Jebel radıyallahu anhu wagty ki leşgeri kuffaryň ala süýşenini gördi. Belent owaz bilen gygyrdy ki, Eý leşgeri yslam! Behişdiň derwezesi sizlere açyldy, dozahyň derwezesi sizlere bent bolup duşmana açyldy, rahmet perişdeleri asmandan nazyl bolmana başlady, hurlar sizleriň intizaryňyzda jennetde hemmelere boý garşyp garaşyp dur. Amada boluň mukabyla diýdi. Allah Teala Kur'an-ı Şerif'te aýdan Innallaha iştara minel mu'minina enfusahum we amwalahum bi enne lehumul jenne. Allah Teala musulmanlardan satyn aldy. Musulmanlaryň janlaryny, mallaryny satyn aldy mukabelasynda cennet berip diýip Allah Teala Kur'anda aýdan janyňyzy, malyňyzy cennetiň mukabelasynda satyňlar indi diýdi. Amada boluň hamle etmeklige diýdi. Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu anh diýdi, Eý Muaz, sabr etginiň diýdi. Eý Muaz, sabr etginiň. Durgunyň bir sellem, meniň emrime muntazir bolgunyň. Saflary munazzam etginiň diýdi. Şana ba şana boluňlar diýdi. Dest be dest boluňlar diýdi. Allah Teala Kur'an-ı Şerif'te aýdan Innallaha yuhibbul-lezine yuqatiluna fi fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Saflaryňyzy gurşun şekilli puhtalaň diýdi. We her kança tiru kamanlaryňyzy amade ediň diýdi. Uruş wagty ki şuru bolsa, ta Şamyň wagtyna çenli urşuň diýdi. Hiç yza tarap gaýtmaň diýdi. Her bir paýgambere we hemçe biziň paýgamberimiziň leşgerlerine her bir gazwada Allah Taala namazgeriň wagtynda öz fathu nusratyny nesip eden diýdi. Subhanallah diýin bawazy bilen. Şol jihetden günortan nanyň gamynda bolmaň diýdi. Günortan istirahatyň gamynda bolmaň. Namazygeraça şamaça urşuňyz dowam beriň diýdi. Bilahyra duşman tarapdan ok gelmäne başlady. Şunça ok geldi ki, musulmanlardan takryban 10 neferiň özi şehit boldy. Şu rakam jala şekilli bular tarapdan ok gelmäne başlady. Musulmanlar hem öz oklaryny atdylar, iki tarapdan tirbaranlyk mukabala boldy. Amma ikisi hem jaýyndan gojanan ýokdy. Wagty ki musulmanlardan kança nefer şehit boldy? Hazreti Zarrar ibn Azur radıyallahu ta'ala anhu çapalap Hazreti Halid ibn Velid radıyallahu anhu'nun ýanyna geldi. We aýtdy ki, Aýa Allah Taalanyň fathu nusraty bizler bile dämi diýdi. Aýa Allah Taalanyň rahmet perişdeleri bizleriň nusratymyza gelmeýärmi diýdi. Aýa bizler Allah Taalanyň dinini serbelentligi üçin urşamyz ýokmy diýdi. Hazreti Halid ibn Velid radıyallahu anh ki, Bele, bizler Allah Taalanyň nusraty bilen uruşýarys. Allah Taalanyň rahmet perişdeleri bizler bile bar diýdi. Hazreti Zerrar ibn Azur radıyallahu anh ki, onda näme üçin hamle etmeklige ijaza bereňiz ýok diýdi. Näme üçin uzakdan ok atyşyp otyrys bizler diýdi. Ijaza beriň, bizler baryp destbe-dest bolup, mukabyl bolup, şemşir be şemşir, naýza be naýza, hanjar be hanjar uruşjak ijaza berseňiz diýdi. Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu anh aýtdy ki, bir azrak tawakkuf ediň, meniň özümiň bir hikmetu tedbiru programym bar diýdi. Bir näçe neferiň şehit bolanda, hiç war hata bolmaň, öte iftihar ediň ki Allah Taala bizlerden şehidem alyp otyr diýdi, subhanallah diýip awazy bilen. A, meniň özüm bir programym bar, wagty mukarrarasy gelen pellasynda men destejemi hüjüm etmeklige ijaza bererin diýdi. Soň Hazreti Zerrar ibn Azur radıyallahu anh aýtdy ki, onda Şu wagty mukarraňyz gelinçan, şu planyňyz tatbyk bolynçan, maňa bir näçe neferle ijaza beriň. Men şulara Islamyň, Kuranyň haýbatyny bir görkezip duraýyn ki, bizleriň gorkmadygymyzy şular bir bilip dursun, maňa bir ijaza beriň diýdi subhanallah diýin bawazy bilen. Hazreti Zerrar ibn Azur radıyallahu anhu'a Hazreti Halid ibn Velid radıyallahu ta'ala anhu ijaza berdi. Aýtdy ki, bar sen bargynyň, nä tarykada mukabele etseň ediberginiň bizler yzyňyzda bar. Hazreti Zarrar ibn Azur radıyallahu ta'ala anhu Batrasy katl eden pillasynda şonuň mukabylasyna Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu anhu Batrasyň iki sany ziresi bardy, tylla ziresi birege we birege hem e, bir ziresi hem Bürünji şu rakam bir her kança bir puhta demirden gurşalan iki ziresi bardy, bu iki ziresini Hazreti Zarrar ibn Azur radıyallahu anhu'a bahşişi berenti. Hazreti Zarrar ibn Azur radıyallahu ta'ala anhu bu zirany endamlaryna giydi. Bu öz ýüzlerine, çehrelerine nikap, perde oturtdy, fakat gözleri görünýärdi. We soň bir super şu Batrysdan munuň özi alanty Batrysy katl eden pillasynda Dymaşkyň walisi Batrysy katl eden pillasynda piliň derisinden gurşalan, gatma-gat derisinden gurşalan bir puhta super bardy. Bu super hem bulara bahşiş berilenti. Bu supary hem ellerine aldylar. We Demir kärleri giýdiler, ötgür gylyçlar eline aldylar dänigem we hemçe naýzalaryny aldy. Bularynyň özi şu rumylaryň dyrşlary şekilde bir dyrşy hem ýanynda bardy. Bul dyrşyny hem giýip fakat şolaryň özlerine meňzedi dänigem. Leşgeri yslamdan çykyp bir künjden bir gapdaldan çykyp bularyň özi hereket etdiler. Bilahyra bir tarapdan bardy, şul tarykada bardy ki, leşger rumylar pikir etdi ki, bul öz neperimiz, haýsy bir zerrat üçin meýdana çykyp gidendir, şul öz neperimiz geliyor diýip pikir etdi, fakat sapyň içine barynça hiç birekler tanymadylar we bilmediler. Bilahyra rumylaryň safyna barandan soň, Bularynyň özi her kança gaýrat-u şahamat bilen bulary katl etmäne başlady. Bir sellemiň içinde 30 nefer atlyny Hazreti Zarrar ibn Azur razyýallahu anhu aňyrsy bir saatyň içinde 30 nefer atlyny katl etdi. Allahu ekber diýiň bawazy bilen. Hazreti Aýnan ibn Awfi Nejebi razyýallahu anhu aýtýar ki, men Zarrar ibn Azuryň katl eden neferlerini sanýartym diýär. Munuň tedady sawarylar 30 neferdi, sawarydan başgalardan hem 30-dan zyýat nefer katl etdi diýýär, subhanallah diýiň bawazy bilen. Wagty ki bu rakam nefer içine girenden soň bularyň hemmesi şuňa tarap muntazir mutawajjih boldular. Her kança oklar muň üstüne atýardylar, oklar özleriniň birek-biregine degýärdi. Amma hiç kaýsysy Hazreti Zarrar ibn Azur razyýallahu anhuň ýanyna baryp bilen ýokdy. Nawfel ibn Ziýad rahmetullahi aleýhiň özi aýtýar ki, Zarrar ibn Azur wagty ki bularyň içine baryp hemle etdi. Bul duşmanlaryň o sarasyma bolup, musulmanlara ok atyp bilmän, hemmesi şuňa tarap mutawajjih bolup galdylar, bul näme gep peýda boldy öz işlerimizde diýip. Bilahyra Hazreti Zarrar ibn Azur razyýallahu anhu kançaha neferlerini katl edenden soň, wagty ki kafirleriň hemmesi bularyň üstüne hüjüm etdi. Bularyň özi abaýlap özlerini saflar kafiriň safyndan daşarrak çykardy meýdanrak. Meýdana çykandan soň kafirleriň hiç haýsynyň jüraty bolmady bularyň üstüne hüjüm edere. Soň kellesinden demir külany çykardylar, ýüzünden perdäni açdylar. Belent owazdan gygyrdy, Eý, rumy kafirler! Eý, urdan sypahsalary, leşgeri kuffar! Men Zarrar ibn Azur bolýan, Hamdan diýen ogluňy meýdany Karizarda katl eden, Batras diýen sypahsalaryň katl eden, belany mantykada pelanyny katl eden men şu Zarrar ibn Azur bolýan. Gelginiň mukabyl etseň özüň çykdynyň meniň mukabylyma diýdi. Subhanallah diýiň bawazy belent. Wagty ki Zarrar ibn Azuryň bu awazyny eşitdi. Wurdanyň özi bir ah tartyp aýtdy ki, ah meniň perzendimi katl eden katylyň özi meniň alyma, meniň mukabylyma gelen ekeni. Ogly ýadyna düşenden soň, gaty bir gamgynlyk we perişanlyk munuň ýüregine geldi. Ondan soň munuň özi aýtdy ki, meniň oglumyň intikamyny her kimiki şundan alyp berse diýdi, şul katyldan diýdi. Men nämeiki halasa şoňa bermeklige men teýýar diýip, leşgerlerine kygyrdy. Soň Tibriýe diýen mantykanyň bir walysy bir ketdeken sypahsalar bardy bul jaýyndan çapalak gelip aýtdy ki mana men seniň ogluň intikamyny alyp berjek ha munuň kellesini kesip katl edip kellesini seniň alyňa getirip taşlaryn diýdi nauzubillahi min zalik ana şul wadany berip Hazreti Zarrar ibn Azur razyýallahu anh mukabylasyna Tibriýanyň walysy ki onuň ady taryhyň kitaplarynda ýazylmandyr. Şol neferiň özi çykdy. Munuň mukabylasyny inşallah biz aýanda mejlisde huzurlaryňyzda beýan ederis. Allah subhanahu we taala hemmelerimize bul islamyň taryhy wakyalaryndan, şirany islamdan, gaýratmandany islamyň bul şirleriniň mukabyllary, gurbanlyklary, fidakarlyklary ki. Taryhy yslamda munuň özi mahfuz. Muny eşidip mundan sabak alyp, gaýraty imanymyz bilen yslamymyzdan, Kuranymyzdan, dinimizden difa edip ýörmekli Allah Taala hemmelerimize nesip etsin we Jennetel Firdawsda şol gan döken, jan beren, gurbanlyk beren sahabalar bilen mulakat edip, hemişelik o ýerde Allah Taalanyň didaryny we hamçan jennetiň nimetlerini bizlerge hem nesip edaýadyr. Subhane rabbike rabbil izzati amma yasifun we selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin bi rahmetike ya erhamer rahimin.